Murgab adynyň manysy we taryhy barada gysgaça maglumatlar. Hafiz Abru 17-nji asyrda Merwab derýasy diýilip ulanyp, soň Margap derýasy diýilip ulanyp başlandygyny aýdýar. Başga maglumatlara görä bu derýanyň margy çyrmaşyk ota baýjylygerlerden akyp gaýdýanlygy sebäpli Margap çyrmaşyk derýasy diýen atdan gelip çykanlygy ýazýar. Gadymy döwürlerde bilişimiz ýaly derýalara köplünç kenarlaryndaky şäherleriň atları da kylýardy. Şonuň üçin gadymy Mare toponimi derýanyň adyndan däl, tersine Margap diýen derýady gadymy Mar şäheriniň adyndan emele gelipdir. Margap ýa-da Murgap sözi fars dilinde marg, guş, ap, su, derýa ýagny guşly su, guşlaryň derýasy diýilip düşündirilýär. 1935-nji ýylda TSSR-iň düzümine Stalin etrafy hökümine döredildi. Soň 1992-nji ýylda Murgap etrafy Mary welaýatynyň düzümine Murgap etrafy ady bilen ýerdildi. Murgap Bayramali etraflarynyň arasyndaky bu bent, ýagny gowşut bent, Mary tekeleriniň ilkinji bolup Murgapy göçüp gelen wagty guran bendidir. Marinfo täzeliklerden we täsir maglumatlardan habarly bolmak üçin biz bilen galyň.